بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Yaqinna musulman doğanlarımız bir video paylaştılar. Ol videoda bir musulman doğanımız Türkmençe gurloya, tahyelce sakallı. Göz değmek meselesi barada gurloya, sonra cevap berýär. Oşol gepinin içinde diye gözden dillen goranmak üçün göz monjuk sebep diýip takınsaň bolýar diýip aýdýar. We ýüzärlik barada aýdýar. Bir öýde ýüzärlik tutulsa şol ýerik perişte gelýär diýär. Gen maglumat aýdýar. We musulman doganlarymyz hem şonu sorapdyrlar, şol maglumatlar dogrumy diýip sorapdyrlar. Musulman doganlar birinji bilen aýtmalylar, göz degmek meselesine giňişleýin ders geçdik. Şol dersimizde hadisler esasında göz degmek hakmy, dälmi? Eger hak bolsa nähile göz degýär, ondan nädip goranmaly, degenden soň nädip açmaly, biziň birini gözümiz degmezligi üçin näme etmeli we göz dillen goranmak üçin näme etmeli däl, hemmesini hadisler esasında düşünürdik. Bu meseleni giňişleýin öwrenmek isleýän musulman doganlarymyz şol dersi dinläp bilerler. Kıysaça bu soru cevabımızda da yine yatlap geçsek, musulman doganlar göz degmek haktır. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bu barada Sahih Müslim'de gelen hadisinde diye el-ayn hak diye. Göz degmek hak diye. Yine de Ebu Nuaym'ın hilyesinde Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem diye el-ayn tudkhilur racula el-qabra vel-cemel el-qidra. Diye Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem göz degmek insanı kabra salar, düýäni gazana salar diye. Yani näme? Göz degmeginiň netijesinde insan ölüp biler, oň netijesinde gömülýär, kabra girýär. We göz degmek netijesinde näme? Düýe hastalanýar, hastalanýan üçin näme diýerler? Öldürýärler we netijede näme? Eti ilýär, gazana girýär diýip. Yani näme? Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem göz degmeginiň ölüme sebäp bolup biljegini bize habar berýär. Bu barada başka hadisler ama. Demek näme? Göz degmek hak musulman doganlar. İkinci musulman doganlar Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem insanyň ölümüne sebäp boljakdygyny, sebäp bolup biljekdigini habar beren göz degmeginiň buňal howpul zadyň bundan goranmagyň çäresini hem bize öwredipdir musulman doganlar. Yani bize diňe näme şeýle howpul zat bardyr, göz degmek bardyr diýip goýmadylar. Bundan goranmagyň çäresini Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bize öwredipdir. Umumyna gözden dillen jadydan goranmak üçin hadislerde bize öwredilýär. Fatiha, Felak, Nas, Ayatul Kursi ýaly sureleri, ayetleri okumaly we Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin hadislerine geçen dilekleri okumaly. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bize çäre hökümini şolary öwredipdir. Masal üçin İbn Majide Hakimde geçen hadisinde Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem diýär: "İstaizu billahi taala minel ayn fe innel ayna hak." Göz degmeginden Allah Teala sığının diye. Çünkü göz degmegi hakikattir diye. Yani Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem diýmändir, gözden dillen goranmak üçin alaja asyn ýüzärlik asyn, sunk asyn ýa bir zat asyn diýmändir. Näme diýipdir? Göz degmeginden Allah Teala sığının. Yani dilegedin Allah Teala'dan pena soran, çünkü göz degmegi haktır diýipdir. Ve Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bize şunu amalla hem görkezipdir. Tirmizi'de geçen hadisinde haber berilýär. An İbn Abbas radıyallahu anhuma قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يعوذ الحسن والحسين يقول: أعوذكما بكلمات الله التامة من كل شيطان وهامة ومن كل عين لامة. ويقول: هكذا كان إبراهيم يعوذ إسحاق وإسماعيل عليهم السلام. İbn Abbas radıyallahu anhumalardan haber berilýär. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem artıkları Hasan ve Hüseyin'i Allah Teala sığındırıp şeýle dilek ederdi diye. Yani "U'izukuma bi kelimatillahi tammati min kulli şeytan ve hammetin ve min kulli aynin lamme." Sizi şeytanın ve mörmöjeklerin şerrinden, gözden dillen Allah Teala'nın pek sözlerine sığındırýaryn diýip Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şu dilegi okaptır. Ve izinden şeýle diýerken İbrahim Peygamber aleyhisselam oğulları İsmail'e ve İshak'a şeydip dilek edip Allah Teala sığınırdı diýip Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bize öwredipdir.
Diýmek Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in bize öwreden çäresi näme musulman doganlar? Şu hadiste geçen dilekleri okumak, Ayetül Kürsü, Felak, Nas ýaly sureler we ayetler okumak. Bir kişi gözlegen bolsa nädip açmaly? Eger gözlegen kişi bilinýän bolsa nädip açmaly, bilinmeýän bolsa nädip açmaly? Bunu hem Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bize hadislerini öwredipdir. Ýa-ni giňişleýin geçen dersimizde aýdyp geçdik. Hemmesin bärdi näme? Aýdyp gepimiz uzaltmalyň, öwrenmek isleýänler şonu dinläp biler. Ýene de musulman doganlar Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bize hadislerde öwrediýär, biziň birine gözümüz degmek mümkin. Bilip ýa-da bilmän birine gözümüz degmek mümkin. Onuň hem çäresini Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bize öwredipdir. Näme diýmeli? Barakallahu lek, maşallah la kuvvete illa billah, maşallah tebarakallah, Allahumme barik aleyhi ýaly sözler bilen howzat görsek birine şey diýmeli, ýani näme gözümüz degmezlik üçin. Ve ýene de musulman doganlar Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem gözden dillen goranmak üçin öz sünnetini öwreden çärelerinden başga zatlar ullanmagy gadagyny edipdir. Çünkü musulman doganlar köni döwürlerden bäri göz degmek bilinýän zat. Başga inançlarda da musulmanlardan başga inançlarda da näme? Şol inanç ba. We İslamdan başga inançlardaky insanlar gözden dillen goranmak üçin özlerçe dürli çäreler edipdirler. Kimisi göz monçuk takypdyr, kimisi süňk takypdyr, başga bir ýene başga bir zat edipdir. Gara dürli çäreler ullanypdyrlar özlerçe. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bize öz öwreden çäresinden başga yol gözlemeklik bize gadagan edýär. Ve şondan başga zatlary etmekliň şirkligini Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bize hadisinde bir näçe hadislerine haber berýär. Mesal üçin şol hadislerden biri Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem diýär: "Men allaka temimeten fakat eşrek." Kim temime dakynsa, asynsa şirk koştugy bolar diýär. Yani gözden dillen goranmak üçin temime dakynsa, asynsa şirk koştugy bolar diýär. Tapawdy ýok, öz boýnuňa as, eliňe daň, ulagyňa as ýa-da diwara öýüň üçin as. Näme bolsa bolsun, gözden dillen goranmak üçin asylýan zatlar bar. Alaca, şah, doňuz dişi, zynjyr, ýa bolmasa goşun kellesi, burç, şuna meňzeş zatlar, dürli zatlar asylýar. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem näme diýär? Şularyň şirkligini bize haber berýär. We bir söz bilen düşündiripdir, temime. Söz arap dili sözlüklerine barsak temime näme? Gözden dillen goranmak üçin asylýan zatlar. Bu dillen dile Türkmenle alaca bolup bilýär, başga halkda başga bir zat bolup bilýär. Ady näme bolsa bolsun, eger gözden dillen goramak diýen maksat bilen dakynýan bolsa şol temime. Peygamberimiz hem şonuň şirkligini bize haber beripdir we gadagyny edipdir musulman doganlar. Diýmek, musulman doganlar şu taýda näme belli bolly? Şol ýanky videoda gözden dillen goranmak üçin göz monjuk dakynsaň sebäp bolsun diýen niýet bilen gözden dillen goranmaga sebäp bolsun diýen niýet bilen göz monjuk alaja dakynsaň bolýar diýen şo doganymyz bar ýanky videoda. Şuň gepiniň batyllygy Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in aýdan sözüne karşıda şu taýdan belli boldy. Yani bir musulman pikirlenmeli. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem sana göz dilin hakdyny haber beripdir. Ondan nädip goranmalygyny öwredipdir. Göz degenden soň nädip açylmalygyny öwredipdir. Senin birine gözüň degmezligi üçin näme diýmeligini öwredipdir. O gözden dillen goranmak üçin näme etmeli dälligini hem öwredipdir. Yani meselen nokadyn goýupdyr Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Şimdi sen nereden çıkıp öz kelläňe görä hiç bir delilsiz ayet yok, hadis yok, zat yok. Näme? Gözden dillen goranmak üçin sebäp bolýar goranmaga. Öz goranyk göne sebäp bolýar diýen niýet bilen göz monjuk dakynsaň bolýar diýen netijeni sen nerden çykarýan? Yani Allah'ın Resulü Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bir zat bolanok diýipdir. Sen edip dilin barya bärden özüňçe Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem näme diýen gepini ters netije çykarýan.
Näme şu aýdynyň belli bolýan musulman doganlar bul aýdylan gepiň batyllygy. Ýene bir zatda musulman doganlar sen eger bir zady sebäp diýip ullanjak bolsaň, şol ullanýan zadyň sebäp diýip ullanýan zadyna şeriat ruhsat beren bolmaly. Öz kelläňe wara sebäp bolýar da diýip ullanyp ýörmeli däl. Masal üçin şeriat kesellesen derman ullanmaklygy ruhsat beripdir. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem diýär, keselleseniz diýär näme? Dermanny gözläň diýär. Çünki Allah Taala kesel beren bolsa dermandan berendir diýär. Diýmek kesellesen şol kesellen gutulmaklygyna derman sebäp bolup bilýär. Biz diýip bilýär şunu. Çünki şeriat ruhsat beripdir. Emma sen berde diýip oturan zadyňa näme musulman dogan sebäp bolýar diýmändir şeriat, şirk bolýar diýipdir. Diýmek näme sebäp bolýar diýjek bolsak, şeriat şol sebäp bolýar diýen zadymyza näme musulman dogandyr ruhsat beren bolmaly. Öz kelläňe wara sebäp bolýar diýeniň bilen bolmaýar. Ýene bir üns bermelýär musulman doganlar, bul doganmyz öz videosyny aýdyp otyr. Özü goraýar diýsen şirk bolýar diýär gözmonjuk. Ýani näme diýmek şol gözmonjuk şirke sebäp bolup bilýän eken. Hakykatdan hem eger şoň özü goraýar diýsen, ulu şirk bolýar we adamy dinden çykarýar, imany puç bolýar. Emma sebäp bolýar diýip aýtsan kiçi şirk bolýar. Indi üns bermelýär musulman doganlar. Eger bir zat şirke sebäp bolýan bolsa, küfre sebäp bolýan bolsa, haram işe sebäp bolýan bolsa, şol harama, şirke, küfre sebäp bolýan iş hem etmek bolmaýar. Şeriat harama giden ýoluň hem näme öňüni ýapýar. Misal üçin zina etmek haram. Şol zina sebäp boljak zatlar ba, ýa-ni ýarym ýalaňyza seretmek, şoňal haramlardan gurrun etmek şolarym dogry däl diýin. Indi bu benden öz dili bilen aýdyp otyr, özü goraýar diýsen şirk bolýar diýip. Bu özü goraýar diýende şirk bolýan zady, o ýöne şeýle başga niyetlenim dakynmak bolmaýar. Çünki şirke sebäp bolmagy bilen bu aýtmanyň arasynda bir dört barmak bar. Çala niyeti aňryk bärik bolsa bir adam şirke düşjek ekenne. Diýmek näme musulman doganlar harama, şirke, küfre sebäp bolýan zady etmegen bolmaýar, ýanynda barmagan bolmaýar. Ýene ýanky ýüzärlik barada diýdik musulman doganlar bir gen gurrun aýdýar diýdik. Ýüzärlik barada öň bir soraga jogap berdik. Ýüzärlik musulman doganlar köňeden bäri türkmençilikde dermanlyk üçin ullanýardyr. Şonuň üçin tutulupdyrlar we peýdalar kän. Medisina taýdynam tassyk edilen. Emma ýüzärlik tutatmaklyň gözden dilen goramak bilen, jadydan goranmak bilen, alar wagtdan goranmak bilen hiç il baglanşygy ýok. Ýa-da ýüzärlik tutulýan erik bereket gelýär, rızk açylýar. Buň bilen hiç il baglanşygy ýok musulman doganlar. Bu doganmyz näme diýär? Ýüzärlik barada bir gen maglumat aýdýar. Diýär ýüzärlik tutulýan ýerik perişteler gelýär diýär. Musulman doganlarymyzam üns bermeli bu ýere çykyp bir zat gürlänne alyp götürmeli däl. Ada ahun bolsun, molla bolsun, sellel bolsun, sakally bolsun, tapagdy ýok. Üns bermeli diýän zadyna näme esaslanyp gürleýär? Bir erik musulman doganlar perişte gelýär diýjek bolsaň, Kur'an we sünnetten delil gerek. Öz oturan ýeriňden plan erik perişte gelýär diýmäge hiç kimin haky ýok. Bir erik perişte gelýär diýjek bolsaň, Kur'an we sünnetten delil gerek. Sebäbi perişteler musulman doganlar gaýp alemine degişli barlyklar. Gaýp alemine degişli bir zat diýjek bolsak musulman doganlar delil gerek. Mysal üçin Allah Teala'ny zikir edilýän ýerik perişteler gelýär diýip bilýäs. Çünki Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem sahih hadisde Allah Teala'ny zikir edilýän ýerik, Kur'an-ı Kerim okulýan ýerik, ilim meclislerine periştelerin geljekdigini sahih hadislerde bize habar beripdir. Emma bul musulman doganmyzyň diýişýär ýüzärlik tutulýan öýe perişteler gelýär diýip nirde ba. Haýsy hadisde ba. Ne bu ullukan sonra galamaty.
Şu gepi ýaýradan musulman doganmyz eger Allah we ahiret gorkusy bar bolsa çykyp şunun delilini açıklamaly. Ene plan hadiste Peygamberimiz diýdi diýip. Eger delili ýok bolsa ýine çykyp musulman doganlar näme diýmeli şol ey musulman doganlar men size ýalňyş maglumat beripdirin diýip öz ýalňyşyny düzeltmeli, ötünç soramaly we şol ýalňyşyndan toba etmeli. Bolmasa periştelere töhmet etdiği bolýar, Allah Taala'nın dini barada, İslam barada delilsiz, subutnamasız guruladygy bolýar. We şun gepine inanyp, şun gepini dinleýän, şun gepini paýlaşan adamlar hem alladygy bolýar. Näme musulman doganlar bu da her gepine sadyk bolsa bu kişi çykyp şun delilini açıklamaly, bolmasa da toba etmeli. We ştaýda musulman doganlar ýene aýratyn bellep aýdasym gelýär. Her din adından gurulana inanmaly däl. Selleli bolsun, sakally bolsun, ady hacı bolsun, kary bolsun, pir bolsun, weli bolsun, tapawdy ýok musulman doganlar. Biz hiç kimin şahsiýetine ýapyşmaly däl. Biz hakka ýapyşmaly. Hakym Allah Taala'nın diýeni Kur'an-ı Kerim, Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem sahih hadislerde aýdany. Ondan soň sahabalaryň bize öwregen ilymy, ondan soň 4 mezhep imamlarymyzyň bize açıklan ilmleri. Köp doganlarymyz ahun ulama bir zat diýse, şolara sorag bermäge çekinýär. Çekinmeler musulman dogan. Bu din hiç kimin şahsi dini däl, şahsi bir zady däl. Din Allah Taala'nın dini. Din Peygamberimiziň öwredeni. Din sahabalaryň öwredeni. Şonuň üçin musulman doganlar utanmaly däl, çekinmeli däl. Ahun bolsun, kim bolsa bolsun, kary bolsun, bir däl 10 üniversitet okan bolsun. Din adından bir zat gurulayan bolsa, ahunaga, karaga, mollaga şu diýen zadyň delilini aýt. Nerden alyp gurulayan şunu? Kur'andan we sünnetten delilini getir. Ondan soň ol Kur'andan we sünnetten delil diýen zadyň hem selef-i salihinden 4 mezhepden, ulamalardan, namdar ahli sünnet ulamalarından näme dogry düşündürüşini getir. Öz kelleňe göre düşündürme diýip näme? Çekinmän, sorag soramaly musulman doganlar. Tapawdy ýok. Bu dini meselede işli. Dünýäwi meselede bolsa da musulman doganlar biz bir zada inanjak bolsak, kabul etjek bolsak, şonu gözlemägi, şol meselede sorag soramany öwrenmeli. Kabul etjek maglumatymyzy gözleşdirip, soraşdyryp, ondan kabul etmeli musulman doganlar.